Assalamu alaykum Safa Studio podpisçileri. Xudo xolasa engiz adaqqa geldik. Yo'limiz bundan bir 2 günden video çıkarttık. Yo'lumuza çaga döktük. Sizlere görsedeyin dep geldim. Kiçirak bir video işleyin dep. Engiz halkı ağzı birçiliğinize göz değmesin. Bundan bir gün 2 gün video çıkarttık. Çagan yaydınız. Yolunuz ak olsun. Yol oңorsaňyz sogap hem ötüp geçiş yerden rahmet aydyp agaylar open budjet açılsa çyn köňülden yardım berýän özüm YouTube, Instagram taraplama Xudo halasa beýlerim asfalt bolýar. Agdy birçiliğinize göz değmesin. Galan çägeler hem ýaýýalar biýalara da döküp goýarlar. Bastian şun ýana agzy bir bolun hem meren olsa bolýar agaylar. Geldik abonaçılar. Canlarınız sağ olsun. Salamat bolun. Yollar çürük koyun sağ olun. Min işçiden bir başçı diýeni şunu başlayan yigidimize rahmet aýtýan. Köp adamla telefon etjek gel o ýerine video goýup ber, bu ýerine video goýup ber dip video goýduk. Kömegi degdi. Videolarımıza like basın, podpiska basın. Xudo xolasa täzirlikler çıkartıp durýan. Roza ayında köp işleri işleyen Xudo xolasa, köp ihsallary işleyen. Poddeşkede bolun yigitler. Bir yerlere de çaga dökülen. Yol oňorsan ketde sogap. Agaylar şoň üçin yol üçin hiç gynalmaň. Çe son pul sorasa berin. Okuwçylara tak bolýan aýagy laý bolmaýar. Engiz halkı rahmet sağ olun poddeşk üçün.